Balkan ve Marvel aýetleriniň häkimetleriniň ikisi de prezidentlige dalaşýar Serdar Berdimuhammedowyň 28-nji fevralda öz sewitlerine sapar etmegine garaşyp berk taýýarlyk gördi. Emma Adatlyk radiosynyň Mardak habarçysy Serdar Berdimuhammedowyň sewite etmegine garaşylan saparynyň 28-nji fevralda hem amala aşmandygyny habar berýär. Onuň Balkan etmegine garaşylan saparynyň amala aşjakdygy ýa-da aşmajakdygy häzirlikçe nämälim bolmagyna galyar. Ýöne habarçylarymyz Serdar Berdim Muhammedovyň Balkana we Mara etmegine garaşylan saparlaryna indi bir hepde goly wagt bäri taýýarlyk görilýändigini we bulara müňlerçe adamyň mejburi gatnaşdyrylandygyny habar berýärler. Balkanda habarçymyň maglumatlaryna görä Ferdar Berd Muhammedovyň öz saýlaw kampaniýasynyň çägindä 28-nji fevralda Türkmenbaşy we Balkana wat şäherlerine ki saýlawçylar bilen duşuşmagyna garaşylýar. Onuň bu saparyna indi bir hepde bäri berk taýýarlyk görilýär. Türkmenbaşyda we Balkana wat köçeler ýa Niýodolör we seýilgä häler arasalan arassalanyary. Bu arassaçylyk işlerini jemaat hojaly edaralarynyň ýa bilen bir hatarda 2000-den gowrak bütçet ýa-şäheri mejburi gatnaşdylar. öysüz ösüp-itler we pişikler hem ýok edildi diýip ýagdaýdan habarлы çeşmäýimiz 28-nji fevralda günüň 1-nji ýarmynynda beren maglumatunda aýtdy. şeýle dol Balkanawadyň mektep muallimlerinden saylaw uçastyklarynda mut işlemegi talap edilýändigini hem sözüne goşdy. Bellesek, türkmen hakimiyetleri ve dövlet medya serişteleri yurt yol başçılarının ve resmilerinin şeyle de 12. Mart'ta geçirilecek İrkı Prezident saylovlarına dala yerlerin yurdun sevitlerine etecek saparları hem de saylovçular bilen duşuklar var da öngünden hiç ili haber Şol sebepli yurt resmilerinin sevitleri planlaştırayan saparlarının amala aşçakta ya aşmacaktağı sonku pursoda çenli nemeli molp Marda Mardakabarçimidin malumatlarına ora Serdar Berdi Muhammedov'ın özünün saylo Ýöw kompaniýasynyň çägindä bu welaýete ilki 25-nji fevralda, soňra da 28-nji fevralda sapar etmegine garaşylýardy. Ýöne onun garaşylan sapary bu senelerin ikisinde de amala aşmady. Ferdar Berdi Muhammedow bu hem mara gelmedi. Sera barna adamlaryň ählisini öýlerine iýerdiler. Ähli güçlüler hem gaýtadan astylar. Dib ýagdaýdan habarly çeşmämiz 28-nji fevralda gün ortan beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyzyň maglumatyna görä, Marda Serdar Berd Muhammedowyň saparyna geçen hepdäniň 1-nji ýarymyndan bäri taýýarlyk görülip, 28-nji fevralda onuň marly saýlawçylar bilen duşup, soňra ova owa daýhan birleşigini çägindäki buğdoy meýdanlaryna aýlanyp görmegine garaşylýardy. Serdar Berdi Muhammedow Dayxan qarashlan sapar bilen bağlı Dayxan birleşin Ot hocalıklarda oot yakmazlık hem tavşırıldı. Şeylede olordun üren zirur olmasa öydün çıkmazlık hususanda mara aşşavat yoluna çıkmazlık hem talav edildi. Habarçimizin sözlerine ura mara aşşavat yolunun uğruna akı buğdoy meydanlarında göçme qara öylör dikilip haşal otlar çapılıp arasalandı. Mara şehirinin ayrı portundan başlap moğlu nepes ve kemine köçelörü yapıldı. Şeylede bu köçelörü köçelörü köp köçelörü köçelörü ve dukanların pencireleri ak matabilen örtüldü. Hakimiyetler telekeçilere ve yanşayıcılara dukanların hem de cahilerin içinin görünmeli değerlerini aittılar. Yanşayıcılara ak matanı kaldırıp pencirelerden seretmek hem kadağın edildi. Mündün ön sunun yalı arasıçılık işleri dini prezident gelindegi sirlip yollar yapılyardı. Adımların arasında serdar gelindegi edil prezident gelisiyal al çayarlar gelisiyal güyslü çayarlar gelisiyal häkimetler adamlaryň aňyny diňe su prezident bolmaly din düşünjäni uýjak bolýarlar diýenler köp. Dip marlı çeşmeämiz bellidi. Bu aralıkta Balkanna habercimiz hem vilayet ve etrap hakimlerinin bütçe işarlary ve rähayetler bilen duşub, olary Serdar Berd Muhammedova e ses vermäge çağıryandygyny habar berýär. Pandemiya başlanýaryp Balkannyň ilatynyň tass 60 göterimi iýetdigä geldi. Siyahatçylyk, nebit we himiýa ulag ulwlormalarynda işler ýapyldy. Şol sebäpli rähayetleriň tass ählisi Kiçi Berd Muhammedova e ses bermek islemäýär. Ýöne adamlar saylowlardan ulu özgörüş köçöde garaşmayarlar deyip yerli yaşayıcı anonimlik şertinde haberçimide beren maulumatında aittı. Dövlet başlutonu Gurvanoğlu Berdi Muhammedov'un oğlu, Mali ve Iktisadiyet Pudonu gözevçilik edyen vice-premier 40 yaşlı Serdar Berdi Muhammedov öz saylov kampanyasının çeğinde 23. fevralda Levaf ve 21. fevralda Daşoğuz velayetlerine sapar edip saylovçular ölen duşuştu. Şonda Levaf'ta kabarçimi Serdar Berdi Muhammedov'un sevite edin saparının ön sirasında gi iň gerimli ara saçylyk işleriniň geçirilendigini we bulara ýüzlerçe adamyň mejburi çekilendigini habar berdi. Şuňa meňdeş taýýarlyk çäreleri adatça prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň welaýetlere edýän saparlarynyň öň ýanynda bolup geçýär. Bellesek ýurdun resmi we ýarym resmi medeniýet serişdelerinde dala şäherleriň sewitleri eden saparlary we saýlawçylar bilen duşuklar barada çäkli möçürde habar berilýär. Olarda gurrun edilen meseleler şol sanda saýlawçylaryň nähili sorawlary berendi ýerdigi barada jikme jik maglumat berilmeýär. Şeýlede bu duşuklar barada ilat köpçüligi soňundan bilip galýar. Gali berse de ýurtda duýdansyz öwlan edilen prezident saýlawlaryna dala şäherleriň saýlaw kampaniýalary, şol sanda olaryň gün tertipleri, meýilnamalary we maksatnamalary barada hem hiç zat aýdylmaýar. Hatda prezidentlige öz dala şäherlerini yurdun ýurdun agrar partiýasynyň we sinaatçylar we telekeçiler birleşmesiniň resmi web saytlaryndan hem ne öz kandidatlary ne o Saylov kampanyalar kampaniýalary kelam agy söz aýdylýar. Serdar Berd beýle Beyli dala şäherleriň atlary ýurdun syýasy durmuşunda häzir çenli tas eşidilmendi. Sinçler irki prezident saýlawlaryny Türkmenistanda häkimiýeti atadan oğla geçirmek synançy häsiýetlendirýärler. Türkmenistanda şu wagtda çenli geçirilen hiç bir saýlaw awraýly halkara sinçler tarapyndan erkin we adalatly hasaplanmady. Bu aralykda Türkmenistanyň daşary işleri ministrligi 27-nji fevralda Daşarı işler Ministeri Rashid Meredov'ın yurdun daşarı devletlerdeki diplomatik korpusu bilen duşşuk geçirendigini haber verdi. Duşşukta Türkmesan'ın dünyanın 30 yurdunda yerleşen ilçhanalarında ve konsulluklarında 41 sani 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 edildi.